Sonra iki ýurdun prezidentleri Azerbaycan Respublikası tarapyndan Türkmenistana dostluk nevit tankerinin gowşulmagy nasibetli dabara gatnaşdylar. İlki bilen bir ýerde döwlet başdanlaryna dostluk nevit tanker barada giňişleýin maglumat berildi. Sonra Azerbayjanyň wekili döwlet başdanlarynyň gemini işe girmäge ak pata bermeklerini haýyş etdi. Hormatly prezidentimiz hemde Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti ýürüýti düwme bassalar. Monitor arkaly tankerin ýüzüşi goýberilşi görkezildi. Bilşimiz ýaly, häzirki wagtda Türkmen Azerbayjan gatnaşyklary iki dogonluk halkyň taryhy köklerini, medeniýetiniň, diliniň we ruhy gymmatlyklarynyň amumlygyna esaslanýan strategik hyzmatdaşlygyň nusgalyk derejesini görkezýär. Sonra Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti davarly ýagdaýda hormatly prezidentimize tankerin degişli şahadatnamasyny oçurdy. Hormatly prezidentimiz dostlugyň nişany höküminde Türkmenistana sowgat berilen dostluk nevit tanker üçin minnetdarlyk bildirip, bir Dewrewap geminiň halklarymyzyň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryň nişany we Türkmenistan bilen Azerbayjanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygyň ýokary derejesiniň mysaly höküminde kabul edilýänini aýtdy.